Просто söz yok. Assalamu alaikum ahvan dostlar. Oğumya daylan elmağıdan. Edil şu wagt Murat Molla bilen Serdar Agalyň Kaka diýen aýdymyny görüp otyr. Aslında var bu kliýemen özüm gatnaşdym bilýän barsaňyz arada kişiläşik rol ýomaýanlar. Kuva öýlendin mi? Malades. Öýlenýän maýzat diýip şo kliýeň içinden ne? Diýjek bolýanym ýöne men kliýeň özüň doğrulygyna şu wagt gördüm. Doğrulygyna şu wagt gördüm. Uşa üçünji ýere gaýtalap görüp oturşumda. Klip diýsen gowy. Hemmäňe de maslahat berýän sebä kakakynda ören az döredilýär. Aýdymlarym, kliplerim, kino, goşky hemmeler kakakyny ören az ýöne şol döredilen klip aýdymlaryň arasynda şu wagt men üçin şol birinji ýerde. Aýdymyň sözi, sazy, sujet gidişi, içine aktörler bolup geçen waka, berýän duýgusy men üçin birinji ýerde. Diýsen gowy bolupdy. Töwelemem, oglanyň azaby ýerine oşupdyr. Hemmäňiz maslahat görmegi, görüň, hukman görüň. Murat Molla sahypasyna girýäňiz, Serdar Agaly Murat Molla Kaka klibi. Hemmäňiz hukman suratda tomaşa edin, öz pikirlerinizi belläň.